Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştakları, hormatly tomaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2023-nji ýylyň 2-nji martyny aksanyny. Türkmenistanyň prezidenti Bakudaky goşulşmazlyk hereketiniň samitine gatnaşdy. 6 ýyldan soňra täze kitabyny çykarýar. Günorta Koreýa 2028-nji ýylda 6G geçmegi meýilleşdirýär. Mesiden topar yollaşlarına altın telefon ýaly habarlar ýetirýär. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişden seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Bakudaky goşulşmazlyk hereketiniň samitine gatnaşdy. Şu gün Irdan Azerbaýjanyň paýtagty Baku şäherine sapar bilen baran Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow goşulşmazlyk hereketiniň COVID-19 bilen görüşmek boýunça ara gatnaşyk toparynyň samitine gatnaşýar. Azerbaýjanyň resmi habarlary gullugynyň habar bermegine görä, Azerbaýjan Respublikasynyň ýoldaşlygyna geçirilýän samite gurama agza döwletleriň 70-den döwlet we hökümet başlyklary 5 ýurduň prezidenti, Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Bosniýa we Hersegowinyň, Iragyň, Liwiýanyň 3 ýurduň vice-prezidenti, Kubanyň, Gabonyň we Tanzaniýanyň, şol sanda Aljeryň we Kenýanyň premier ministrleri gatnaşýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji mejlisiniň başlygy, Bütün dünýä syýahatçylyk guramasynyň baş sekretary, migrasiýa boýunça halkara guramasynyň baş direktori, Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky edarasynyň baş direktori, Ykdysady hyzmatçylyk guramasynyň baş sekretary we beýlik ençeme halkara hemde sowet guramalaryň wekilleri hem bu samitde çagyryldy. Goşulşmazlyk hereketiniň COVID-19 bilen görüşmek boýunça ara gatnaşyk toparynyň samiti dünýäde uly kynçylyklar döredin koronavirus ýokunjyna garşy görüş we bu gurda alınıp barilen işlere syn berýär. Umuman bu samiti 160 döwletden wekillet gatnaşýar. Şeýle-de Türkmenistanyň prezidentiniň Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti bilen iki taraplaryň doşugy geçirmek meýilleşdirilýär. Ýokary derejeli doşugyň dowamly özara behbetli hyzmatdaşlygy mundan beýle hem ösdürmek meseleleri boýunça pikir alşarlar. Goşulşmazlyk hereketi Birleşen Milletler Guramasyndan soň ululuk boýunça 2-nji orunda durýan halkara gurama bolup, ol 1961-nji ýylda Belgrad konferensiýasynyň netijesinde döredildi. 2011-nji ýylyň maý aýyndan bäri guramanyň düzümine 120 döwlet agzadyr. Olaryň 37-si Aziýanyň, 53-si Afrikanyň, 26-si Amerikanyň hemde 3-si Okeaniýanyň ýurtlarydyr. 17 döwlet hemde 10 halkara gurama goşulşmazlyk hereketiniň ýokary derejedäki mejlislerine syňçy hökümde gatnaşýar. Türkmenistan 1995-nji ýylyň oktýabrynda Kolumbiýanyň Cartagena şäherine geçirilen goşulşmazlyk hereketiniň 11-nji samitinde bu gurama agza boldy. Türkmenistan bu guramada hareket edýär. 6 ýyldan soňra täze kitabyny çykarýar. Belli Ýapon ýazyjysy we terjemechisi Haruki Murakami täze roman çapdan çykarýar. Ýazyjynyň mundan uzalky romany 2017-nji ýylyň fevralyna çap edilipdir. Täze roman şäher we onuň ygtybarsyz diýwarlary diýilip adlanyrly. Ol 2023-nji ýylyň aprelinde satwa çykarlar diýip Şençoşo neşriýaty habar berýär. Bu eserde ýazyjynyň öz dünýä garaşy beýan edilýär. Roman 1200 sahypadan ibaret bolup, onuň bahasy 2970 yen bolar. Kitap hem kagyz görnüşinde hem de elektron görnüşde elýeterli bolar. Şäher we onuň ygtybarsyz diýwarlary ýazyjynyň 15-nji romany bolar. Ýazyjynyň mundan uzalky eserleri 40 dile terjime edildi. Ol köp sanly edebiýat bayraklarynyň eýesidir. Bir näçe gezek edebiýat boýunça Nobel bayragyna dalaşgar görkezildi. Günorta Koreýa 2028-nji ýylda 6G geçmegi meýilleşdirýär. Günorta Koreýanyň alan we maglumat aragatnaşyk tehnologiýasy ministrliginiň beýanyna Kaya Network 2030 taslamasynyň çägine täze nesil ykjam ulgamny täzelemegi we berkitmegi hem de 2028-nji ýylda 6G infrastrukturasyna geçmegi gönükdirlendigi ma'lum edildi. Bu nokta nazardan 2030-njy ýyla çenli dowam etjek bu taslamasy simsiz tehnologiýa liderligini öňdölük eýlemegi synançakdygy belenildi. Şol wagtyň özünde 6G infrastruktura tehnologiýalarynyň ulanýyşyny öwrenmek we ösdürmek üçin takminan $481 milyon sarf ediljekdigi hem habar berildi. Beýanatda hökümetiň ýerli kompaniýalary materiýallary, bölekleri we enjamlary öňürmegi we hemmeler üçin elýeterli tur döretmegi höwetlendirjekdigi aýdyldy. Seulyň administrasiýasy 2020-nji ýyllaky beýanyna 6G strategiýasyny keskinlendiklerini we 2026-njy ýylda taslama üçin synaglary başlajaklaryny habar beripdi. Hökümet 2028-nji 2030-njy ýyllar aralygynda 6G hyzmatlaryny täjirleşdirmege maksat edinýär.
Tiyada beýannama bilen hyzmatyň 2028-nji ýylda başlajakdygy şu höýt. 5G tehnologiýasynyň maglumatlary göçürip almak tezligi teoretik taýdan 20 gigabit hökümine kesgitlenildi. 6G bilen bu tezlik 1 terabit bolar. Başgaça aýdylan 6G tarapyndan hödürlenýän tezlik 5G'den 50 esse ýokary bolar. Meseden topar ýollaşlaryna altyn telefon. 2022-nji ýylyň noýabr-dekabr aýlaryna Katarda geçirilen futbol boýunça dünýä çempionatyna çempion bolan Argentinanyň milli ýygyndysynyň ýyldyzy Lionel Messi topar ýollaşlaryna garaşylmadyk we gymmat bahaly sowgat taýýarlady. Fransanyň milli ýygyndysyny ýeňip 35 ýyldan soňra çempion bolmak başaran Argentinanyň milli ýygyndysynyň futbolçylary Lionel Messi'den altyn telefon sowgat aldy. Futbolçy hökümine arzuwuna ýeten Messi topar ýollaşlaryna altın gaplanan telefon sowgat etdi. Munyň üçin Messi 176.000 funt sterling töledi we 35 tan telefon sargyt etdi. Inglis neşriniň habar bermegine görä, Messi'niň durmuşynyň iň bagtly pursatlary. Inglis neşriniň habar bermegine görä, Messi'niň durmuşynyň iň bagtly pursatlary bolan çempionluk döwrüne ýatda galjy pursatlary ugrmak islenligi belenildi. Bu telefonlar Ben Jones kompaniýasy tarapyndan dizayn edildi. Lionel ähli döwürleriň iň gowy futbolçysy. Şolar wagtda ol biziň hem ygtybarly müşterimiz. Dünýä kubogynyň finalyndan soňra biziň bilen habarlaşdy. Gazanan ajaýyp üstünligi üçin ähli futbolçylary we toparyň işgärlerini sowgat sargyt etdi. Ol hemişeki ýaly sagat sowgatdan ýüze urup, futbolçylaryň we ýygyndynyň işgärleriniň atlary we telefon belgileri ýazylan telefon taýýarlamagymyzy isledi diýip kompaniýa habar berdi. Şeýlelikde Messi topar ýollaşlaryna 24 karatlyk iPhone telefon sowgat etdi. Ine mehriban müştoklar Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna seýtirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekem ýylyň zenany beýleşiginiň ýeňjileri eglan edildi. Türkmen Turgony Ýewropanyň birinji medalyny gazandy. Beýik Britaniýanyň elçixanasyndan surat we video beýleşigi. Vietnamyň tezi prezidenti saýlandy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçek hoşta bolun.